Eý, akmak, çaçaw, düdü! Seň agaň hepbesi ogluny berýä diýip, men şundan şoňa Tagtabazara toýa giderinmi? Aý, ýaňy gitjek diýmediň, Galkan kaka? Diýdim, toýa gitjek diýdim. Toýa gitjek diýip, ýeňňeňden birki million manat çantaýa urup, giderin tüweleýläp şähere garşy, şäherde näme edýänim sen gowy bilýäň. Hem-ä keýp çekerin, hem toý ederin, hemem dynç alaryn. Haý, şammyşym, näletsiňe şumuň biri şagal diýsänim. Toý diýip gelende nä bildim-le abat gün bibat etjegiňi. Häý, melgunyň biri. Häý, heleý därreme. Akylja bol, how. Elbijan akylja bolsana. Sen näme meni öz äriňi el göterjek bolýaň, oýun etdim, how. Alnyma togap etjek, maňlaýyňdan sypalajak. Güm bol, güm bol şu taýdan garaňy saýla. Gaýdyp şu gök ýaýlada garasyň görkezäýmegin. Äý, Selbim. Goý men bir.